Rus biznesmenleri kısagly ýagdaýda öz kapitallaryny ýurt daşyna çykarýarlar. Bloomberg'in habaryna görä, Russiýanyň iri biznesmenleri ykdysady çökünligi we büdjet ýetmezçiligi sebäbinde soňky bir ýylyň içinde milliardlarça dollarlyk kapitallaryny ýurt daşyna çykardy. Habara görä, Rus biznesmeniň ýurt daşyna çykmaklarynyň sebäplerinde ykdysady çökünlük, büdjet ýetmezçiligi ve kapitallarynyň häkimetler tarapyndan zor bilen ellerinden alınmagy aladasy. Bloomberg'e göre Rus biznesmenler kapitallaryny kriptopul, altyn, ýurt daşy taşylmaz barlyk we şahsy ýatyrym fondlaryna agyrlyk berýärler. Bu fondlar aglabasy Arap aýlygy ülkelerinde ýerleşýär. Bulardan Birleşen Arap Emirlikleri, Saud Arabistan, Türkiýe, Kipr, Afrika. 27 martda Kremlde geçirilen ýygnagyň ýapyk şekilde bolmagynda ara baglanşyk görünýär. Ol ýygnakda milliarder Süleyman Kerimov ortalama 1,2 milyard dollar döwlet büdjetine bagyş etmekligini teklip etdi. Putin bu teklibi gollady. Kreml maglumat ofisi Putiniň büdjet üçin goşant islendiği habary tersledi. Emma garaşsyz çeşmeler bu habary dogurlady. Bu ýygnakda häkimetleriň Rus biznesmenleriň kapitallaryna göz dikenligi aladasy ýüze çykdy. Russiýanyň Ukrainadaky urşyň 4-nji ýylynda harby harçlary büdjete agrym berýär. Ykdysadyýet çökýär. Sanksiýalar eksport girdejilerini gysýar. Bu ýagdaýda Kreml täze girdejileri gözleýärkä, iri kärhanalar we biznesmenler hem goşmaça salgyt we bagyşlama baskysy bilen gapma-garşy gelýärler. Bu baskylar Rus biznesmenleriň ýurt daşyna çekilmeklerini çaltlandyrdy. Kriptopul geçirimleri ýaly resmi hasaplarda görünmeýän usullary göz öňünde tutsak, kapitalyň çykyşy hasta ýokary bolup biljekdigini ýatladýar. Netijede Russiýanyň öz biznesmenleri ýurdun ykdysadyýet politikasyna we mal barlyklarynyň el degirmesizligine ynanmaýarlar. Bu ýagdaý Kremle bolan ynamsyzlygy we Putin rejiminiň baskısyny görkezýär.